Salam qadırdan iyilleşler ve mehriban imandaqı doğannam. Rabbimizin acayip bereketlerini, süýgüsini, rahatlığını ve şatlığını her biriňize dilek edip, doğruluk yolu gepleşimide başlayarın. Bizi çuňur süýgü bilen süýýän yaradıcı Hudaýymyza şükürler bolsun. Ol biziň üçin alad edýär ve bizi hatta bizdäki günälerimizden hem gorap habardar edýär. Çünkü biziň bedenimiziň günäli islegleri we höwesleri biziň durmuşymyzy yamanlyga sokup, netijede bizi Hudaýyň biziň üçin isleýän ýagşylygyndan, gowy niýetlerinden ogur alan ajaýyp durmuşyndan uzakta galjaktygymyzy Hudaý bilýär. Bu sebäpden Hudaýyň mukaddes ýazgylary bize düşman bolan günälerden bizi habardar edýär ve olardan diýinmagyň ýoluny bize öwredýär. Köplenç adamlar günälerini gowy görýärler ve olardan diýinmek barada pikir hem etmeýänler bar. Durmuşda bagtly bolmak üçin puldur baýlygyň, at awraýdyr şan şöhratyň ýzyna ýa-da keýpi tapanyň ýzyna algap bu dünýäden köpler geçip gidýärler. Hatta bularyň käbirine yetip de heniden betbartlykda ýaşaýanlar bar. Sebäbi insanlar günäler netijesinde bagtlylygyň çeşmesi bolan Hudaýdan daşlaşanlar ve kalplary boşlugyna galanlar. Käbir günäleriň esasyna hassa köp günälere itekleýän günäler bar. Bu hem insan kalbyna gaýnap, joşup çykýan isleglere esaslananlar. Bulardan käbiri hem bahyrlyk we göriplikdir. Göriplik häsiýetini biz kiçijik çağalardan başlap garry adamlarda hem görýäris. Çağalaryň özünnäki oýunjagyny begenip oýnap oturan bolsa-da, birdenke başga çağa gelip başga bir oýunjak oýnap başlanyna özündäki iň gowy oýunjagy taşlap beýleki çağanyň döwük oýunjagyny isläp ağlap başlaşyny ýa-da oşol çağa bilen uruşup başlanyna hayran galyp synlap görensiňiz. Ýa-da özümiziň birden başgalardaky zatlara seredip lapikeşlige ýa-da olardaky zatlary isläp nädip olar gazanmak pikirlerine batan halatlaryňyz bolanlar. Köp günäleriň köküne seresek, ol günäleriň esasyna göripligi, bahyrlygy, açgözlügi görýäris. Bu sebäpden Hudaýyň Musa peýgamber arkaly beren 10 tawşyrygynyň birincisi we iň soňkysy ine şu günä baradadyr. Hudaýyň birinji tawşyrygy insanyň durmuşynyň esasyna Hudaýdan başga hiç kimiň, hiç bir zadyň bolmaly däldiginden başlanýar. Çünkü başga hiç kim ve hiç zat insany bagtlylyga we doğruluğa, ýagny isleýän gurply we bagtly ýaşaýyşyna ýetirip bilmeýär. Ol tawşyrykda şeýle diýilýär: Seniň menden başga hudaýlaryň bolmasyn. Özüň üçin ýokarda gökde, aşagda ýerde ýa-da ýer asty suwlarda ýaşaýan zatlaryň hiç birine meňdeş şekilde bir but ýasama. Sen olara taqdim etme, ýa-da olara gulluk etme. Çünkü men Hudaýyň Reb, gawanjan Hudaýdyryn. Iň soňky tawşyrykda Hudaý şeýle diýip tawşyrýar: Başga adamyň öýüne, aýalyna, gul-gyrnagyna ýa-da öküzüne, eşegine, oňa degişli zatlaryň hiç birine göz dikme. Görşümiz ýaly Hudaýyň iň soňky tawşyrygy başgalara göriplik etmezlik baradadyr. Her bir insan durmuşyny, köp günälerini ine şu günä esasyna edýär. Göriplik, bahyrlyk ýa-da açgözlük üçin adamlar iň ýakyn adamlaryna garşy günäni hem edýärler. Göriplik etmek we başgalar bilen deňeşmek, ýarış etmek biziň şatlygymyzy ogurlaýar. Göriplik ýa-da kimdir biriniň üstünligini görüp bilmezlik, kimdir birini ýigrenmäge, olar barada yalan geplemäge, mekirlik etmäge, hatta köp halatlarda adam öldürmäge de
getirip bilýär. Bu sebäpden Hudaý on tawşyrygyny göriplik etmezlik barada tawşyrygy bilen jemleýär. Sebäbi köplenç biperwalyk bilen seredýän kiçijik göripligiň başgalara we olardaky zatlara gözüň gitmegi seni we meni her bir insany soňu bilen başga günälere, betbatlyklara alyp barýar. Hudaýyň mukaddes ýazgylaryna göripligiň netijesiniň nähili kynçylyklara, günälere getirýändiginiň mysallaryndan doludur. Muny biz ilkinji yaradylan Adam ata we Howenäniň ilkinji eden günäsinde hem görýäris. Howene şeytanyň mekirligine aldanyp, Hudaýyň özüne aýdanlary barada şübh edipdi. Şeytanyň ýalanyna inanyp, Hudaýyň özüne berenleri yeterlik däldir diýip pikir etdi. Gadagan edilen miwe gözü gitdi. Ýazgyda ine bu bolan waka barada şeýle diýilýär. Yılan ayala şeýle diýdi. Ýok, ölmersiňiz. Şol agajyň miwesinden dadan günüňiz Hudaý siziň gözüňiziň açyljakdygyny we edil Hudaý kimin boljakdygyny hemne ýagşyny ýamany saýgarjakdygyny bilýär. Ayal bu agajyň miwesiniň ýemi tüçin gowudygyny, göze ýakymlydygyny we onuň akyl paýhas berýändigini görüp ondan alyp ýydy. Ýanynaky adamsyna da berdi. Ol hem ýydy. Howene hassa köp zatlara gözüm açylar. Hatta Hudaý kimin akyl paýhasa eýe bolaryn we bu agajyň miwesi erem bagynaky beýleki agaçlaryň miwesinden ýemi tüçin has gowudur diýip pikir etdi. Onuň miwe gözü gitdi we netijede gadagan edilen agajyň miwesinden ýyp Hudaýa boyun bolmazyk etdi. Adam atanyň ilkinji ogullary Habil we Kabilyň taryhy bu göripligiň nämelere getirendiginiň ýene bir misalydyr. Hudaý Habilyň guzu gurbanlygyny kabul etdi. Emma Kabilyň kyny kabul etmedi. Kabil doganynyň Hudaýyň öňünde kabul edilmegini göriplik etdi we netijede gaharlanypdy. Hatta Hudaý Kabily bu görübilmezlik netijesinde dören gaharyna erketmegi ona duydursa da ol gulak asmady. Hudaýa boyun bolmady. Netijede dogany Habily öldürüp ganhor boldy. Yusuf peýgamberiň doganlary bolsa, ona kakasy Yakup peýgamberiň görkeden Ayratin aladasyna, Yusufa berýän ünsüne we onuň gelecek baradaky gören düýüşine göriplik edip öz dogany Yusufy öldürjek boldular. Soňra bolsa onu Misre gulçuluğa sattılar. Kakalary Yakuby aldattılar we öz kakalarynyň köp hasrat içinde galyp agy göz ýaş dökmegine sebäp boldular. Musa peýgamberiň döwründe Kora we onuň eginleşleri Musanyň yeten derejesine, wezipesine göz dikip Hudaýyň belläň liderine, Israil halkynyň ýol başçysyna garşy baş göterdiler. Bu gozgalan netijesinde Kora, onuň maşgalasy we eginleşleri ölüme höküm edildiler. Ester kitabyna Pars paçasy Xerxesiň öňünde hormat we awray gazanan Mordekay atly ýewrey işöwür adamyna göriplik eden Hamanyň düşen ýagdaý ýadyňyzdadyr. Ol Mordekaýyň yeten derejesine at awraýyna göriplik edip, onu we onuň halky bolan bütün Israillary ýok etmek üçin mekirlik bilen çukur gazypdy. Emma gazan çukuruna aç gözlügi, göripligi netijesinde özü düşüp, hatta bar bolan zatlarynyň hem hemmesini ýitirip ölüme hökm edilipdi. İncilde hem göripligiň birnäçe misallaryny görse bolýar. Şol döwrüň dindarlary bolan fariseýler we kanunçylar Hudaýyň günäkärlere edýän merhemetini, rehim şepagatyny hem göriplik edipdiler. Öz dogrulygyna, güýjüne, dindarlygyna, däp desurlaryna, bilimine bil baglap, özleriniň hem günäli biridiklerini, Hudaýyň merhemetine,
dinsizlerin we günäkärleriň mätäç bolşy ýaly mätäçliklerini hem ýatdan çykarypdyrlar. Muňa mysal edip, İsa Mesihiň aýdan ýeten ogly tymsalynaky ulu oglunyň düşen ýagdaýyny aýtsa bolar. Ulu oglu kakasynyň kiçi ogluna görkeden merhemetine, rehim şepagatyna, bereketlerine görü bilmänni. Çünkü kiçi oglu kakasynyň emlägini ýele soğurup, erwet günäler edip, kakasyny maskar edipdi. Soňunda kakasynyň öýüne dolananny bolsa, kakasy onu oglu hökmünde kabul edip, onu bağışlap, täzeden ogulluk derejesine we awraýyna dikeldipdi. Ýeten oglunyň tapylany üçin şatlanyp, toy beripdi. Muny ulu oglu kabul edip bilmedi. Çünkü bu ýagşylyga münasip bolmadyk. Kiçi doganyna kakasynyň görkeden aşa ýagşylygyny görü bilen okdy. Netijede lapykeç bolup, gaharlanypdy. Hatta kakasynyň eden bu işini soraga çekipdi. Netijede kakasynyň oňa eýýän beren bereketlerini, merhemetini, ad awraýyny hem az görüpdi we kakasyny özüne şeýle ýagşylyk etmezlikde aýyplapdy. Aslynda bolsa, ulu doganyna hem kakasynyň ähli bereketleri, ýagşylyklary, hormat sylagy bardy. Bu tarihte görüşümüz ýaly, görüpligiň başganyň zadyna, ýeten derejesine, ad awraýyna gözüň gitmege, köp erwet günälere, bereketli ýerlerini ýitirmäge, ýagny adam aty we howene ýaly, Hudaýyň olary bereketlen, rahatlygyny, şatlygyny beren, olar üçin gerek olan ähli zady öpçün eden, özüniň huzuru bolan erem bagyny ýitirişleri ýaly biz hem bereketli ýerleri ýitirýäris. Kabyl ýaly ganhor bolmasak da, ýa-da adam öldürmesek de, kalymyzda adam ýigrenmäge, ýa-da mekirlik bilen aldawçylyga, gıýbat edip adam ýamanlamaga, dawa jenjellere, bölünüşiklere, göwün agyrtmalara we başga da köp günälere baş urýarys. Görüpligiň we başgalardaky zatlara gözümüzün gitmeginiň esasyna özümüzün Hudaýdaky ornumuzy, ýagny kimdigimizi, onuň bize bolan gatnaşygyny, bizi bereketlemeginiň esasyna nämeleriň bardygyna düşünmezlikden ýa-da olara biperwa seretmek hem duranlar. Görüplik edýän adam üçin Hudaýyň özü ýeterlik bolmaýar. Başga nämedir bir zat, ýa-da Hudaýdan başga kimdir biri onuň üçin gereklidir öýdýär. Bu sebäpden hem başgalarda bar bolan zat özünde bolmagyny isleýär. Bu islegine yetmek üçin ýa-da yetip bilmänine günä edýär. Ýagny başgalarda görýän baýlyk, şan şöhrat, owadanlyk, görmegöýlük, wezipe, derece ýa-da güýç ýatyar, ýa-da islenlik bir zat bolanna özüni has batly boljakdyryn diýip pikir edýär. Şonuň üçin hem görüplik, bahyllyk, açgözlük we ol zatlara gözi gidýär. Sebäbi şol zatlar onuň aňyny, kalbyny we bütün durmuşyny eýleýär. Bular netijesinde ýagny ol zatlary Hudaýyň derejesine çykarmak arkaly kalbyna butparazlyga orun berýär. Sebäbi görüplik edýän adam üçin Hudaýyň özüniň gymmaty, onuň bize bolan gatnaşygynyň, merhemetiniň we bereketleriniň gymmaty pese gaçýar. Görüplik etmegiň ikinji bir sebäbi insan özüne we başgalara Hudaýyň berýän bereketleriniň, ýagşylygynyň, merhemetiniň, rehim şepagatynyň gazanylmaly, söweşip, göreşip, mekirlik bilen yetilmeli diýip pikir etmeginden we muňa inanmagyndan uğralýar. Ýa-da başgalaryň özlerine bar bolan zatlaryna eýe bolmaklaryna münasip däl, beýle zatlar olarda bolmaly däl, menne bolmaly diýip pikir etmeklikden hem gelip çykýar. Men has köp zähmet çekýän, men has köp ukyply, men has köp talantly, men has köp münasip diýen düşünje erilýär.
Neticede görüplik ýa-da başgalarıň zatlaryna görü bilmezlik, başgalarıň üstünlügine begenmezlige getirýär. İsa Mesih İncilde bu barada ine şeýle tymsal gurrun beripdi. Gögüň şalygy üzümçülügine işler ýaly ir ertir bilen günlükçü tutmaga giden yer eýesine meňdeýändir. Ol günlükçüler bilen bir günlük iş hakyny bir kümüş teňe razylaşyp, olary öz üzümçülügine ýorlaýar. Ir sagat 9'larda daşary çykan wagty ol bazarda beker duran birnäçe adamlary görýär. Olara da siz hem üzümçülüge gidin, hakyňyzy dolu tölärin diýär. Olar hem gidýärler. Günortan we öýlen sagat 3'lerde yine daşary çykyp, yine şeýle diýär. Öýlen sagat 5'lerde aýlanmaga çykan wagty başga boş duranlary görüp, olardan "Näme üçin günüzin bu ýerde boş dursuňyz?" diýip soraýar. Olar hem "Bizi hiç kim hakyna tutmady" diýip jogap berýärler. Olara "Siz de üzümçülüge gidin" diýär. Akşam düşen çağı üzümçülüğün eýesi öz iş dolandyrjysyna, günlükçüleri çağırda iň soňkulardan başlap ilkincilere çenli haklaryny töle diýär. Şeýlelikde öýlen sagat 5'lerde gelenleriň her biri bir kümüş teň alýar. İlkinci gelenler köp alarys diýip tama edýärler. Emma olaryň da her biri bir kümüş teň alýar. Olar pulny alan wagtlary yer eýesine höňürdeşip, iň soňky gelenler diňe bir sagat işlediler. Biz bolsa jewzaly yssyda günüzin agyr zähmet çekdik. Muňa garamazdan sen biziň zähmetimizi olanky bilen deň etdiň diýärler. Yer eýesi olaryň birine şeýle jogap berýär. Ey dost, men sana adalatsyzlyk edemok. Sen meniň bilen bir kümüş teňe razylaşmadyňmy näme? Öz hakyňy alla, gidiber. Men bu iň soňkada sana berenimi bermek isleýärin. Öz pulumy isleýişimçe sarp etmäge ygtýarym ýokmy? Ýa-da sen meniň sahylygyma görüplik edýärsiňmi? Şeýlelikde iň soňkular ilkinciler, ilkinciler hem iň soňkular bolar. Bu tymsalda bize öwredilýän sapagy biziň her birimiz durmuşymyzyň ilki döwründen başlap öwrenmeli bolan prinsipdir. Ýagny Hudaýyň insanlara görkezýän ýagşylygy, merhemeti, bereketleri kazanılmaya. Hudaý eslänine, eslän wagty, esleýän zadyny esledigiçe näçe derejede eslese şonça berýär. Olar üçin biziň hiç hili ygtýarymyz ýok. Aslına seresek, Hudaý biziň hiç birimize bereket bermäge ýa-da bir zat bermäge borçlu däldir. Onuň bereketleriniň bary Hudaýyň biziň üçin görkezýän merhemetidir. Başgalara görüplik etmemiz, Hudaý adalatly däl we ol meniň munasip bolan zadymy maňa berenokda, munasip bolmadyklara ýagşylyk edýär diýip Hudaýy ýaňdytýar. Hudaýyň adalaty esasyna biziň munasip bolan zadymyz günälerimiziň näletidir, belalarydyr. Emma şonu da Hudaý bize rehim edip merhemetini, ýagny munasip bolmadyk zadymyzy, bereketlerini bize berýär. Özümizdäki kiçijik bolsa da bar bolan ähli bereketlenmez, ew bolan zatlamaz, hatda alýan demimiz hem, ýaşaýşymyz hem Hudaýyň sowgadydyr. Bulary ýatda saklasak we bu hakykatlar esasyny başgalar barada oýlanamyzda görüplik edilmede ýardam eder. Mukaddes ýazgylarda başgalaryň zadyna görüplik etmän, başgalar üçin begenip bilenleriň hem mysallary bar. Mysal üçin Şaul paçanyň yerine Dawud peýgamber paça bolmaklyga Hudaý tarapyndan saýlananna Şaul muny kabul edip bilmedi. Dawuda görüplik edipdi. Öldürmeň onu öldürmeň küýüne düşüpdi. Emma Şauluň ogly Yonatan bolsa Dawuda görüplik etmedi. Hudaýyň erk ygtyýaryny soraga çekmedi, şübhe etmedi.
Ol Davud'un saylanmağını kabul etdi, hormat etdi ve ölüyünçe Davud'un dostuduğuna gallı. Bunun yine bir misali, İsa Mesih'in ön yanından gelen ve Mesih'i halka tanıtmak için onun önünden iyiverilen, peygamberler içinde en büyük peygamber hasaplanılan Yahya'dır. Yahya çümdürücü İsa Mesih'e berilen vezipeni, dereceni özü için islemedi. Ona görüplik etmedi. Tersine adamları ona tarap gönüktürüp şeyle deyipdi. Gökten berilmese insan hiç saat edip bilmez. Men Mesih değil. Men dine onun önünden iyi verildim diyenime sizin özünüz şayatsınız. Gelin giyewe degişlidir. Giyevin doğası olsa, giyevin gelerine garaşıp, onun sesini eşidenine juda şaatlanayanlar. Hut şonun ýaly, menin şaatlygymla inni hasyl boldy. Ol beýgelmelidir. Men peselmelidirin. Yonatan hem, Yahya da görüplikten uzakta olup bildiler. Çünkü olar Hudaýyň özleri üçin bellen maksadyny ve başgalar üçin bolan maksadyny bilýärdiler. Ve Hudaýyň akyldarlygyna, ýaxşy niýetlidigine ve kämil maksadyna bil baglap, Hudaýyň özleri üçin bellen durmuşuna ve ýoluna qaýıl bolupdylar. Görüplik edýän adam tekebbirdir. Sebebi özünü başgalardan has wajib ýa-da beýik tutýanlar. Ýa-da heniz yetilmeli derece yetmedik kimin has belentlere götürülmege, hatta özüne yardım edenlerin hem üstünden basıp geçip depelemekten hem el çekmeýärler. Beýle adamlar Hudaýyň taglimatyny öwredýänlerini ret edýänler. Bu arada mukaddes ýazgy ine şeýle duýduruş berýär. Eger kimde kim meniň öwredenlerimden özgesini öwretse, Rabbimiz İsa Mesih'in sagdyn taglimatyny yalan saýyp, Hudaýyň ýörelgesine laýyk bolan taglimaty oňlamaýan bolsa, onda ol hiç sada düşünmeýän tekebbirdir. Ol jedelleşmek ve sözleriň manysy barada dawalaşmak keseline ýolugyp, görüpligiň, agzalalygyň, töhmetleriň hemne erwet şübheleriň döremegine sebäp bolýar. Bular zerarly, pikirleri daýylanan adamlaryň arasyna agzalalyklar ýüze çykýar. Olar hakykaty ýoýup, Hudaýyň ýörelgesi gazanç ýoludur öýdýärler. Hakykatda bolsa, baryňa qaýyl bolup, Hudaýyň ýörelgesine ermek uly gazançdyr. Çünkü biz dünýä hiç saat getirmedik. Ondan hiç saat äkidip bilmejämiz hem mesemälimdir. Şonuň üçin iýjegimiziň, geýjegimiziň bardygyna şükür etmeliriz. Baýamakçy bolýanlar bolsa, synaga düşüp, akmak ve erwet höweslerin toruna çolaşýanlarlar. Bu höwesler olary weýrançylyga we helakçylyga uçradýanlar. Sebäbi pul höwesi ähli bela beteriň körügidir. Käbir adamlar onun ışkyna düşüp, imandan adaşdylar. Özlerini köp görgülere sedebar etdiler. İmanlı bolup da tekebbirlikde ýaşaýan adamlar Hudaýyň taglimatyna dolu boyun bolmaýarlar. Hatta ýazgylary hem ters düşündürüp, ters öwredýärler. Hatta Hudaý ýoluna hyzmat edýän ýaly görünüp de, bu ýoly öz bähbidi üçin, derecesi üçin, şan şöhraty üçin ulanýanlar bugünler hem bar. Emma bu adamlar bu dünýäden hiç saat alıp gidip bilmejekdigini ýatdan çykaryp, boş zatlaryň ýygyna ylgyýarlar. Netijede synaga düşýärler. Akmak we erwet höwesleriň toruna çolaşyp, özlerini ve başgalary köp bela beterleriň içine sokýarlar. Gadyrdan imanly doganym, sen kime görüplik edýärsiň? Näme zada gözüň gidýär? Eger hakykatdan boyun alsak, her birimiz bir wagt durmuşymyzda şeýle günä bilen ýüzbezi bolanlarys. Ýa-da her gün diýen ýaly, başgalardaky zatlar barada oýlanyp görenleriz. Menne hem bolsady, ýa-da näme üçin menne ýok diýen pikire batyp görensiňiz. Hudaý biziň bulardan
uzak bolmagymyzy, tövbe edip, görüpligi, açgözlügi, bahyrlygy özümizden aýryp taşlamamyzy isleýär. Eger biz dowamly görüplikde, bahyrlykda ýaşaýan bolsak, onda Hudaýa degişli bolman, dünýä degişliligimiziň nişanydygyny Hudaýyň sözi şeýle diýip duýdurýar. Bu dünýä henizde size öz täsirini ýetirýär. Sebäbi araňyzda görüplik, dawa jenjel bar. Eýsem bular siziň dünýä degişlidiňizi aňlatmaýarmy? Siz dünýäwi adamlar ýaly hereket etmeýärsiňizmi näme? Mähriwan doganlar, gelin Hudaýyň merhemetine, gowy niýetine bil baglalyň. Oňa her bir zadymyz üçin şükür edip, barymyza qaýyl bolup, bütün barlygymyz bilen onuň şöhraty we paçalygy üçin hyzmat edeliň. Amin. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar olanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin.